Aşgabatda koronavirus çäklendirmeleriniň ýene bir tapgyry başlandy. Indi ýaşaýyş jaýlarynda ýerleşýän hususy azyk dukanlary ýapylýar. Azyk satýan Lomoy bazary hem henizem ýapyklygyna galýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmeleri Aşgabatdaky soňky ýagdaýlar barada habar berýärler. Aşgabatda çäklendirmeler puhtalandyrylyp jaýlarda ýerleşýän ownyk azyk dukanlary ýapyldy. Paýtagtyň eteginde mikroawtobuslar gadagan edildi. Habarçynyň söýlerine görä dukanlaryň köpçülikligini ýapylmagy 11-nji noýabrda başlanypdyr we dowam edýär. Ýaşaýyş jaýlarynyň ýerdeminlerinde ýerleşýän dukanlarda adatça azyk öý goşlary we hojalyk üçin ýuwjy serişdeler satylýar. Dukan eýlerine dukan işiniň adyndan bir hepdelik togtudylandygy aýdylypdyr. Bu ähli önümleriň zaýlanjakdygyny anladýar. Tanaýan satyjylary mümkinçilik bolsa önümleri alyjylaryň öýlerine eltip berjekdiklerini aýtdylar. Ýöne alyjylaryň köpüsi üçün bu mümkin däl. Dip habarçy satyjylara salgylanyp habar berýär. Habarçymyzyň ýaşaýan öýünde 4 dukan ýapylypdyr. Garşysynda ýerleşýän jaýlarda da kiçi dukanlaryň hemmeti ýapylypdyr. Olar azyk ýa-da garaşyk harytlary satýardy. Ýurtda koronawirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmedik. Türkmenistanyň häkimetleri awgust aýynda sowda hyzmat we gömenje karhanalaryny ýapmak goýunça berk çäreleri gördi. Bu koronawirusyň nowatdaky tolkunna gabat geldi. Keseliň ýaýramagy sebäpli hassahanalar COVID-19 diagnozy tasdiklanan hastalaryň köpelmegine düz gelip bilmändi. Morglar merhumlardan doludy, ölenler gonamçylyklarda gece gündüziň dowamında jaýlanypdy. Aşgabatda bazarlaryň açylmajagy we girdilen gadagançylyklaryň ýene uzaldylandygy 1-nji noýabrda ma'lum boldy. Azatlyň habarçylarynyň habar berýärler Aşgabatda we marda iň bolmanda çäklendirmeler noýabr aýynyň ortalaryna, Liwapda dekabr aýyna çenli uzaldylypdyr. Bu barada telekeçilere yerli häkimetler dilden habar beripdir. 1-nji noýabrda dukan eýleri we satyjylar işläp başlamak umydy bilen Aşgabatyň Lomoy bazaryna ýygnandylar. Habarçylaryň söýlerine görä bazar şol gün açylypdyr, ýöne gün ortadan ýene ýapylypdyr diňe bazaryň çäginde ýerleşýän Halk Market supermarketi açyklygyna galypdyr. Häzirki wagtda Aşgabatda teki bazaryndan başga açyk howadaky bazarlar işleýär. Kämil we Bahtiýarlyk ýaly 3 sowda merkezi we olardaky supermarketler işleýär. Azatlyň çeşmeleri sowda dethalarynyň işine girdilen gadagançylygyň ýene güýçlendirilmegini we azyk dukanlarynyň ýapylmagyny koronawirusyň täze tolkunyň ýaýramagynyň öňüne almak boýunça çäreler bilen baglaşdyrýarlar. Görnüşinden täze tolkun başlady ýa-da täze tolkunyň başlanmagyna garaşylýar diýip çeşme belliýär. Ýurdun häkimetleri bu çäklendirmeler barada ilada düşündürüş bermeýärler. Azatlyk radiosy Aşgabatyň häkimliklerinden resmi düşündürüş almagy tynançdy. Emma bu oňy netije bermedi. Bu aralykda häkimetleriň girdiýän çäreleriniň sebäbi we möhleti barada dymmagyň fonunda dukan eýleri we telekeçiler prokuratura ýüz tutmak üçin ýazan hatynyň aşagynda gol ýygnaýarlar. Gulplama şertlerinde köp telekeçi girdiýejesini ýitirip ýetki çekdi. Ýapylan dethalaryň işärleri eklençsiz galdy. Döwlet tarapyndan pandemiýa zerarly kompensasiýa we maddi goldaw göz öňünde tutulmaýar. Tersine salgytlar artýar. Käbir satyjylar gadagançylygy bozup gizlin sowda etmäge mejbur bolýarlar. Polisiýa düzgün bozujulary tutmak goýunça geçirýän reýtlerini soňky hepdelerde köpeldi. Türkmenistanda häzirki gulplama awgust aýynda girdildi. Mundan öň sowda, naharhanalar we hyzmat karhanalary 2020-nji ýylyň tomsunda köpçülikligiň ýapylyp, uzak wagtlyk ara kesmeden soň şu ýylyň mart aýynda açylypdy. Resmi Aşgabat girdiýän gadagançylyklary we keselçiligiň ýaýramagy bilen bagly ýagdaýa garamazdan öz geňişliginde COVID-19 keseliniň resmi hasaba alınmanlygyny aýdan wagtynda daşary ýurt hökümetleri Türkmenistany koronawirus howp astyndaky ýurtlaryň sanawyna goşýar. Birleşen Ştatlaryň Saglygy saklaýyş ministrligi öz raýatlaryna Türkmenistana barmazlygy maslahat berip, sebäbi ýurtda COVID-19 keselçilik howpunyň derejesini ketkitlep bolmajagyny ma'lum etdi. Şeýle maglumat 1-nji noýabrda Birleşen Ştatlaryň Saglygy saklaýyş ministrliginiň kesellere gözegçilik we öňüne alyş merkezleri tarapyndan çap edildi. Mundan öň Germaniýa Türkmenistany COVID-19 ýokuşmalary bilen bagly ýokary töwekkülçilikli ýurtlaryň hataryna goşan ilkinji ýurt bolup öz raýatlaryna Türkmenistana zerur bolmadyk syýahatçylyk saparlaryny amala aşyrmazlygy duýdurupdy.